Elbette biz häzir online arkaly sizin hünärmenden öwret söhbetde şolar. Bugünkü hormatly arkadaşymyz her bir günni sany ulgama geçmeklik hakynda önnek geçer. Bu bolsa sizin işleriňizde ýeňilýän bolsa gerek. Sany ulgama geçmek suwun has derwäs bolup durýar. Sany ulgama arkaly kän işler ýerine ýetirip bolýar. Yerlerdäki hünärmenlerimiň alyp barýan işlerini sany ulgama arkaly dolandyrmaga mümkinçilik boldy.